Pakistanda opozisiyon liderleri İmran Khan'ın ve Tahir ul-Kadri'nin müňlerçe tarapdary Islamabadda parlamentin öňünde jemlendi. Resmiler hökümet binalarynyň yerleşýän ýerini gyzyl zona diýip eglan etdiler. Premier ministr Nawaz Sharif hökümet goşunlaryna bu ýeriň howpsuzlygyny öpçün etmegi tapşyrdy. İmran Khan Nawaz Sharif'in wezipeden çekilmegini talap edýär we protestçileri hökümet jaýyna iýermek haýwatyna atýar. Munyň öňü tirasynda parlamentde Sharif'in gatnaşmagynda geçirilen maslahatda hiç hili hadisa ýüze çykmady. Täjikistanda Owganistanyň elçihanasy öz ýurdunyň gararsızlyk güni münasibetli dabaraly çäre geçirdi. Dabara Täjikistanyň ýokary derejeli resmileri, daşary ýurtly diplomatlar we harby resmiler gatnaşdy. Täjikistanyň daşary işler ministri Sirojiddin Aslov iki ýurduň arasyndaky bir gatnaşyklary nyktady we Owganistanyň prezidentlik saýlawlarynyň garaşylýan netijeleriniň ähmiýetini belledi. Kırgızstanda 12 ýurduň harby okuw jaýlarynyň okuwçylary Issakölde geçirilýän harby oýunlara gatnaşýarlar. Oglanlar we birnäçe gyz Ukrainadan, Ortiýetden, Litwadan, Ermenistandan we beýleki postsowiet ýurtlaryndan bardy. Olar söwüşlere we harby türgenleşiklere gatnaşarlar şeýle-de käbir sport görnüşinde bäsleşerler. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.